Hormatly Ata Watan TV kanalymyzyň tomaşaçylary, ses habarymyzyň täze sanyny hemmäňizi hoş gördük. Bu habarymyzda biz size Türkiýanyň ispisekdäki, ýagny diplomy Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan akrar edilýän aýry universitetleriniň dolu sanyny size getirmek istəyäris. Eğer siz başka döwletlerin hem şeýle sanyny gyzyklanýan bolsaňyz, onu Ata Watan Turkmenistan.com saytynyň bilim sahipasyna barsaňyz, ine şo ýerde jemi 1500 sanak halkara aýry universitetiniň sanyny tap bilersiňiz. Hormatly tomaşaçylarymyz, Türkiýeden ine şu ýyl jemi 61 sanak universitet girdi. Aslında bu geçen ýylka göre 7 universitetiň has köp Türkiýeden gireniň görkezýär. İlki bilen biz size şu 7 universitetiň haýsylatyny belläp geçetimiz gelýär. Sebäbi şu universitetlerde okuyan oglanlarymyz gyzamyzdan madyr, belki olar gyzyklanýandyr. Bu universitetler Fırat, Bozak, Manisa Celal-Bayar, İnönü, Kırıkkale, Uşak ve Van 100-nji ýyl universitetidir. Inni biz size şu sanyny dolu ýetirmezden bir daha bellätimiz gelýär. Inni 2023-nji ýyl üçin okuw sezonyny ýa-da indi şu açyldy, başlady. Indi oglan gyzamyz, olaryň enatalary esasanam soňky synpda okuyan okuwçylarymyz şolar üçin hem bykylykly bolup biler. Türkiýede bilim aljak bolsaňyz, esasanam 3 sanak ýol bar. Eýsem bu ýollar näme? Birinji ýol Türkiýe hökümetiniň berýän talip haky, stipendiýa ýagny. Olar oňça resnamlar kabul edilip başlady şu wagt. Bireme wagt baýantek, ýöne howlukmaly. Son günlerde hasam kynlaşýar. Sebäbi diňe Türkmenistanyň dünýäniň ähli döwletlerinden hem talip kabul edilýär. Bular barada giňişden maglumaty siz Ata Watan Turkmenistan.com saytynyň alyp bilersiňiz. Bu birinji ýol. İkinji ýol bolsa, ine YÖSİNA diýip bilinýän sistema bu ýyl merkezi sistemada hem edilýär. Ne şu aýyň ahyrynda merkezi YÖSİNA hem bar. Belläki şeýlerin kär universitetleri hem YÖSİNA'ny öňümüzdäki aýlarda, günlerde hem geçirir. Bular barada habarlar hem saytymyzda size ýetirip durarys. Ikinji ýol. Indi üçünji ýol näme? Üçünji ýol attestat bilen universitetlere ýerleşmek. Ine attestat bilen ýerleşmek häzirki döwürde bizim oglanymyz, gyzamyzyň gençemesi attestat bilen ýerleşip Türkiýanyň aýry universitetlerini okup ýörler. Ine Bahçeşehir, Medipol, öz ýerine ýarak universitetler attestat bilen hem Türkmenistanyň hem talipleri kabul edip başlady. Ine siz eğerde Türkiýede attestat bilen okuw ýerleşmek isleýän bolsaňyz, onu ýani agzak universitetlerimiz, ýene başga da bir näçe universitetiň ygtyýarly wekili. Ygtyýarly wekili demek näme? Universitet bilen şertnama aglaşylýar, şu şertnamaň esasynda universitetiň adyna talipleri bilen hyzmatdaşlyk etmek ygtyýary bolan Ata Watan danışmanlyk terjime kampaniýasy bu arada size hyzmat berip biler. Habarlaşmak üçin hem 90 532 401 71 52 ýa-da 90 530 251 36 73. Hormatly tomaşaçylarymyz, indi bolsa size sanyny doluny ýetirelim. Bu universitetler Çankaya, Koç, Sabancı, Orta Doğu Teknik, Bahçeşehir, Hacettepe, İstanbul Teknik, Bilkent, Boğaziçi, Düzce, Fırat, İstanbul Medeniyet, Özyeğin, Atılım, İstanbul Cerrahpaşa, Necmettin Erbakan, Sakarya, Yıldız Teknik, Acıbadem, Akdeniz, Anadolu, Ankara, Atatürk, Bezmialem Vakıf, Bozak, men okuyan üniversitetim 9 Eylül, Ege, Erciyes, Gazi, Gebze Teknik, İstanbul Medipol, Karabük, Marmara, Selçuk, Top Ekonomi ve Teknoloji, Tokat Gazi Osman Paşa, Aksaray, Başkent, Bolu Aban İzzet Baysal, Bursa Uludağ, Manisa Celal-Bayar, Çukurova, Dicle, Dumlupınar, Erzincan Binali Yıldırım,
Eskişehir Osman Gazi, Gaziantep, İnönü, İzmir Teknoloji Enstitüsü, Karadeniz Teknik, Kırıkkale, Kocaeli, 19 Mayıs, Recep Tayyip Erdoğan, Sivas Cumhuriyet, Süleyman Demirel Uşak, Van 100. Yıl, Yeditepe, Şeylihem, Zonguldak, Bülent Ecevit Üniversitesidir. Neyse 61 tane üniversitenin doğru tanımını getirdik. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger de siz ya da sizin oğlunuz, gyzyňyz ya da tanışyňyz şu üniversitelerde okumak isleýän bolsalar, onda ýokarda birleşmeler Ata Watan Danışmanlyk Kampaniýasynyň hawalaş bilersiňiz. Emma onun öňüne näme etmeli? Resnamlaryňyzyň, ýagny attestat, 3 ýyllyk baha, pasport, şu meneş resnamlaryň terjimesi gerek. Ine bular boýunça da Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul Hyzmat Terjime Merkezi bilen hawalaş bilersiňiz. Eger de siz Aşgabat şäherine däli vilayetlerimizde ýaşaýan bolsaňyz, onu janlaşyp siz Aşgabat'a gelmezden resnamlaryňyz taýýar bolar, ýaly online hyzmatam alyp bilersiňiz. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň telefon belgileri näme? 863 78 96 73 ýa-da Aşgabat şäheri boýunça 96 48 55. Hormatly tamaşaçylarymyz, ine şunun bilen bugünkü ses habarymyzy size ýetirýär. Ata Watan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Eger-de şu gepleşik peýdalydyr diýip pikir etýän bolsaňyz, onda näme? Like basyň, komment ýazyň, paýlaşyň, has köp adamym habarly bolar ýalydyň. Eger-de men YouTube'dan tomuş etmeyi halamayan bolsaňyz, onu atawatantv.com saytyna girip şu ýerden hem ansatlyk bilen hem YouTube'a girmeden hem şu video habary, bundan sonra beýle videolarymyzy tomuş etip bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun.